Salam hormatly vatandaşlar. Men ýene siz bilen Murat Gurbanov. Hormatly vatandaşlar, men şu gün Berlinde ýaşaýan, Germaniýada. Ýurta çykyş edýän biziň vatandaşlarymyz egerde Berlinde ýa-da Germaniýanyň bir künjeginde kynçylyk görýän bolsalar, biz elimizden gelen kömek ederiz. Şoň üçin hawa tutup durun. Biz Germaniýada we Warşawada we Fransada öz wekillerimiz bolar. Olaryň telefon kontaktyny biz size berip, gidip baka. Häzirlikçe ine kim meniň bilen duşak bolsa Berlinde. Problemalar bar bolsa biziň bilen maslahatlaşyp, ýani şu problemany çözmäne eger bir kömek edilýän bolsa, biz kömek ederiz. Şonuň üçin ine men häzir çykyş edýän ýerimde Telegram bardyr. Sabajka Kurbanov MK. Siz Telegramda maňa ýazyp bilersiz, eger Berlinde bolsaňyz, biz duşak biler, ýa Berliniň wagtlaryna bolsaňyz duşak biler. Biz Warşawada, Berlinde we Fransada ine wekillerimiz bar. Şolaryň kontaktlaryny size berip we siziň bilen ýa-ki egerde kömekler gerek bolsa işläp ýa-da başga maslahatlary bolsa işläp ýa-da ýöne aragdaşyp saklamaly bolsa da biz taýýar. Biz elimizden geleni kömek edip ýa Ýewropa gelen biziň vatandaşlarymyz birinjide Aljerýany sistema düşünen oklar olup krediye Türkiýede ýaly ýani bäde de gelip bolýar şu zatlar etip bolýar. Ýok, bäde hemme zat üýtgeşip her bir döwletiň öz aýratylmagyna bize kontaktlary gerek bolsa hatlar gerek bolsa ýani başga kömekler edilýär. Ine şu ýaly her kim aýry gezip türkmen gerekkä, murada türkmen diýme, türkmen bilen gatnaşjakka, men gaçyp ýörün olardan diýen sözleri, diýen pikirleri aýyrmaly. Ine başga döwletler öz diasporany gurýar, ýa-ni derneklerini gurýar, gatnaşýar, kömek alýarlar hökümetden, hökümete batışlar edýärler, hökümet bilen işleýärler. Bizim şonu işläp başlamaly, egerde Türkmenistan'ın içinde işläp bolmasa, biz daşynda şonu etmeli. Hemme diaspora edýär. Şoň üçin Polşada, Warşawada, Germaniýada, Berlinde, Fransada da ine men soňra aýdan ýerde biz şu dernekleri ýagny biziň wekillerimiz ýerde bolar we ýerde biz size kontaktga gidip biler we size näme kömek biler. Biz siziň bilen kontaktda her wagt bolar. Şoň üçin men aýlanan durun Warşawa, Berlin, Fransa aýlanan durun. Egerde kime nähili konsultasiýa kömek ýa-da maslahatlar gerek bolsa biz bar. Şoň üçin men şu gerek çykyş edýän, häzir kim Berlinde bar bolsa ýa Berliniň daşda bolsa, şunyň dowamyny gelip bilýän bolsa, men bar. Telegramda adresimi berdim. Hawalaşyp duşaly, gürleşeli, bäze bizapaslyk dogly bu Türkmenistanda. Kim şu bize hop berýän bolsa, bize görkezip biz koglap şolary derrew onu tutup ýa-ni türkmenle tapşyrýar. Şoň üçin o zatlardan gorkma, pasportda konsulsordan gorkma. Eger pasportda konsulsorlar bir azar berýän bolsa, ýa ugroz edýän bolsa bize aýdyn, biz gün polisiýa tapşyrýar bolady. Şu ýaly. Pasportda konsulsorda hemmeti ermeklerdir. İçinde adam şeklinde bu adamların vardır. Biz onu hurmat koyuyoruz. Ýöne bir topar agentler var, kezzaplar var, elkama agentler var. Biz onları näçe tutup hökümetlere tavşyryp, şoňça biz Türkmenistana maraklanýar we pasportlara maraklanýar. Şoň üçin pasportdaky işlerle de aýdýar. Egerde araňyzda kezzap bolsa bize habarlaşyň. Koordinatlaryny berin, biz özüni üstünde işläp, biz olary şu Ýewropadan gider ýalydy. Ine şeýlelikde hormatly vatandaşlar, Warşawada, Berlinde we Fransada wekiller bar. Men size bir näçe aýdan kim bilen näme habarlaşmaly. Häzirlikçe ine şu Telegram adresine ýazyn we biz Ýewropada döwüş başlamaly. Gaçyp ýöremä. Bizden gorkma, şu neçeli biz näçe adamlaryň işledik, birini alıp çykdym bir ýerde. Biz gato zatlara bir edýärler. Size de haýyş edýär. O ýerde bir ýerde gürläp UBS tapşyrýanyňyzy ýa botunu aljak bolýanyňyzy hiç kimiň siziň bilen işi bolmaly. Hiç kim sizden talap etmeli, ne pasportsa ne konsulluk. Siziň ol öz ihtiýaryňyz, öz işiniz hiç ýerde gürlemäň bolar.
Alýamyň al janyň sag bolsun. Aldyňmy? Has boly. Biz bir näçe adama ine Awstriýada, Germaniýada, Polşada, Fransada kömek etdik. Olar dokumentler bu. Biz uğurlaryny bilýär, näme şonu etmeli, näme ýa-ni prosedura boýunça gitmeli. Bir topar adam Warşawadan habalaşýar, alyp bilen jok, maňa da problema bar diýip. Biz oň üstüne işleýär, nesip bolsa bir çözgüt tapjak bolýar. Şunuň ýalandyr. Başga da aýtjak bolýan zadym, türkmenler Ýewropada bir ýeri bolmaly, baryp derne bolmaly, ýa bir gurumaty bolmaly, baryp arky gürleşip çaý ýa-ni gollap alyp, gollap berip, öz watanyny ýa-ni dernegimiz ýa-da bir guramamyz bolmaly. Biz hiç kimden gorkmaly däl, bäze gorkuş görmeli däl. Kim size gorkuyan bolsa ýa azar berýän bolsa, ine bize aýdym. Masal üçin ine ol Alişer diýen bir çytuşky çykyp ugroz etdi. Onu Ýewropada garaşdyrlar, geldi arest edýärler. Şu ýazda YouTube'da zatda gürlemeliler. Ol bir sowat bolasyň düşünen o. Şu zatlary size aýdýan. Hiç wagt Ýewropada birini ugroz etmäň düşünş ýok bolar. Düşünüp bilmeseňiz gatnaşma. Gatnaşyp düşünüp bilýän bolsaňyz has bolar. Ene şoň üçin dernekler bolar, biz bor, kömek eder. Uruşsaňyz, söwüşseňiz birleşdirip kömek eder. Bizim bir däýärde paýlaşyklar bar. Ýewropada biz berk işler, ösüp pul gazanyp administrasiýon dokumentleri bu ýa-ni nime dip üsmedi. Şoň üçin siz Ýewropaga geldiňiz. Ay bärikkel bir kili işläp gaýdaryn diýseňiz, ol başga strategiýa. Bostuny aljak bolsaň başga strategiýa. İş wiza bilen işlejek bolsaň başga strategiýa. Şu ýaly. Men ümitberýän bizim watandaşlarymyz gelýär, görgüler öz yerini tapanok Ýewropada birinji sistemany bilenok, dillerini bilenok, nire urunjagyny bilenok. Şo pasorda bizden beter bir sow. Onun bilenok Ýewropa sistemasy. Ol diňe Türkmenistan kanunlaryny bilýär we iki döwletiň arasynda gatnaşyklar bilýär. Ýöne yerli kanunlar bilenok. Şoň üçin men onu gördüm. Yani OBS'de şu Bayly Seliýew diýen kezzap ýa-ni adam haklaryny bot gören, jinaýat işlep gören. Yani şu ýaly kezzap olu hatda Ýewropada haklaryny bilen oklar. Olar integrasiýa eden oklar, işlän oklar Ýewropada. Cemiyet kurumları, partiler, hükümet bilen gatnaşan oklar bilen oklar. Biz onu ýyldan bäri işläp, içinde bilinse edip, hükümetler, politikler, jurnalistler, döwletler bilen gatnaşyp, işleşip ýok. Biz bilýär sistemany, kanunlary, näme bolýar, näme bolanok. Siz nide bolsaňyz gelin ýeriniň kanunlaryny bolmaly. Türkmenistanda beýle, Ýewropada beýle, o zatlary ýagana çykan. Siz gelin ýerinizde kanunlar bar, şol beja etmeli, bolmaly. Egerde kynçylyklar bolsa, onu ýa-ni matbugatlaşyp çözüp gitmeli bolar. Hemme zat çözülýär Ýewropada. Çözülmeýän zat ýok. Bu Türkmenistanda gadagynçylyk, dine, jinaýat işleri gadagynçylyk bar, başga zatlaryň hökmen çözüldü bar. Şoň üçin bu döwletler adam üçin gurulan döwletler diýilýär. Şoň üçin siz ýekeden hiç gaýry etmeň, habarlaşyň, elimizden gelende. Eger bir döwletin başga döwlete geçecek bolsaňyz, onuň bir tertip kanunlary bar. Şonu ýa-ni etmeli. Şoň üçin näme konsultasiýa gerek bolsa, näme kömek gerek bolsa bizden biz bar. Häzir Telegram adresini goýdum men berliňe. Kim habarlaşjak bolsa, habarlaşyp bilen biz duşak, gürleşik mümkinçiligimizden kömek ederiz. Şoň men efirimi utarýan, sen hemmäňe birinji bilen jogap alýan. Biz birleşmeli, biz Türkmenden gaçmaly, Türkmene hormat bolmaly. Eger biz özüne hormat goýsak, beýleki döwletler bize, beýleki döwletiniň raýatlary bize hormat goýmaly. Men seredýän bärde Ýewropada täjikler diýär, çeçenler diýär, gatow işleýär. Biz şolary näme kim ýerimiz bar olarda. Näme çip biz şuraya bok bilen yok. Hawa biz indi gelip başladyk Ýewropa. Indi gelip başlasam, derrew biz ýa-ni bir organizowany hereket etmek Ýewropada. Ol YouTube'a çykyp birimizi söwüp dadet gelmek boldy, aklyk uzatdyr goýup biz bir-iki ýyla kömek edip ýa-ni öňe gitmeli hemme.
Şoň üçin ahyr bir Türkmenistany bar. Hemme adam tejrübäni Ýewropada sistemasyny ýa-ni hemme görün zatlaryny ýetir. Türkmenistana bak ulanmak. Şoň üçin ösmeli birlenip ýöremen, garadan işläp, birlenip ýa-ni köçüden geçmeýän gorkup hiç zatdan gorkma. Sizde dokument bolmasa, sizin problemaňyz däldir o. Türkmenistanyň hökümetiniň problemi. Nämçe pasportlar ulandan ony ýerli hökümet bilen gürleşip çözüp bolýar. Düşünüp bolýar. Şoň üçin hemme zadyň çözülmesi bar, ajrap oturmak. Hemeňize jan sağlyk. Indik gepleşikler çelli, hormatly watandaşlar, indiki duşglar çelli. Hoş sağ olun.